Siz hey bir wagt näme üçin insan göz ýaşynyň suwy şor, gulagynyň suwy ajy, agzak suwunyň bolsa süýji bolýany hakda pikir edip gördüňizmi? Adamzadyň beýle yaradylmagynyň hikmeti şeýlerek. Ululy kiçili mörmöjekler bilip bilmän gulagymyza girenne, gulakdaky ajy suw olary öldürýän eken. Gulagyň suwy süýji bolsa, ukuda watyk mörmöjekler girmegi mümkin. A göz ýaşyň şor bolmagy gözümiziň goragy üçin. Göz ýaglary näzik hem zaýlanmagy meýildirek bolanyň üçin bu suwuň şorlugy gözümizi gorap durýan eken. Agzymyzdaky suwuň süýjiligi bolsa, dünýädäki hemme tagamlary öz bolşy ýaly alyp duýup bilmegimiz üçin. Eger agzymyzdaky suwuň tagam başgaça bolan bolsa, dünýädäki hemme tagamlarym üýtgärdi. Bu da kämilligiň iň ýokary derejesine bir mysal.